Salam hatırlı vatandaşlar, salam ehriman illeşler, salam halmurada, sizin hoş geldiniz. Salam salam Nurhanım, hoş gördük. Salam hormatly yurttaşlar. Tamam. Hawa dinleýän siz Bugün, aýdyberin. yani şu geçen tapar men neme hafta Niyazov prezident önkü prezident hakkında bir gurun edipdim. Şonun öýünden çykan, yani köşkünden çykan altın kümüşleri, gowhar daşlary, ýygynan aňyry bärleri, öýüniň goşlary şo barada gurrun edipdim onuň. Şonu men aýalynyň ady Muza bolmaly bir ütköşük adynyň bardygyny bilýänne ýadyma düşmedi de. Aha. Kimdir gaýdan ýerler ama şo ýadyma düşmän aýtmadyk ýerlem ama onuň gysgalyrak bolamsoň aýdyp ýetişennem aýdyp ýetişdim inni. Sizi ýörüte çağırdım, sizi şo döwürde Niýazow bilen bile işleyen adamlaryň biri, köpräk bilýändiňiz, häsiýetlerini çenni, şoňalaky çaga häsiýetleri bar diýip men emeşdim. Ýygna bilen ýygnapdyr, oýunjak moýunjak ýene gurjak goşýal edip, ol altyn kümüş onuň özüňiz bilýäňiz şo döwürüň ministrlerem ýalakalyk edip, beline okşap, aýagyna okşap, üstüne bir oýunjak jaýjak baryndan dökýä gowurýan digine bilýän bolmalylar şo zatlary. Onun altından yasadıp zakat bilen yasadıp getirilen yani padarkalar var. Soğutlar. Şon göwünü yarajak bolup o bir işten çıkarmasın ya olmasa ulrak wezipe bellenelim dip şu neme köp zatları gözüňde tutup yalakalı edip onu gowy depe çıkardılar da onun şon öýüniň içinden çıkan zatlar gaty geň alyjy zatlar var. Onuň şonu men gözüm bile göremok aýdyp berişlerine göre. Inni siz şo barada bir gurrun berseňiz watandaşlara, üstüne ýetirseňiz diýän. Balar, was bilen sawal çağıran düşen Nurhan. Bir Niýazow diýilen adam ýeme-de ýetim bolup ulan adam dokmady, maşgalada terbiýelenmedi gowy. Ondan birden men depetinden şular ýalyny döwlet ýynyndan soň başaýlandyny bolup görüşini sizine bir çetin gurrun berdiňiz. Şu aýdan zatlaryň şo Niýazow barada onun şo köşkünden tapylan ýa çykarylan gymmat bahary daşlaryny altyndan ýasalan dürli görnüşdäki orjoklar diýip aýdyn statuýalar men şonda ol tasdikleýän şol bar bolan zat on habar şo Niýazow feleni bize ýetirdiler. Men şonda da azatlykda düşkün edip aýdypdym. Diyecek bolýan zatym näme şu bebeýle näme şu derejä ýetirdiler. Siz dogry aýtdyňyz. Ýani şol ýarynjanyň bardy. Şu ýarynjanyň nädip ýarynjanyny bilmän, Niýazow ol faktyşky özü humar bar. Kartöznik. Şo Leningradda okan döwri o şo kart oýnan eken ýoldaşyň biri ölenden soň çykyş edip aýtdy, "Вот, я сапары хорошо знаю. Мы с ним очень часто там это под интерес, под деньги карты играли". Onun son ýemani şun gowşak damaryny bilip ýanky welaýet häkimleri o döwür oblast häkimleri de başda 92-nji ýylda 91-nji ýylda şu Niýazowyň ýanyna gelene bir kart oýnaýarlar. So oýnany da bir utturýarlar özüni. Niýazow $10,000 $15,000 o şo döwür onun üçin ullakan baýl. Bir 92-nji ýylyň görürüm. Soňra muny az gördü, onuň muňa her biri ýanky Mercedes maşyn gowsundan sowat getirip başladyr. Aýda bir edip ýanky welaýet häkimleri. Etrap häkimlerine ýygnaýalyp puly parany ondan onu Niýazow şo maşyn etip berýär. Ol muny az gördü, soňra kaptalyndan bir ýeme kazino açdyrdy. Türkmenistan Aşgabatda kazino. Munam şo öýüne saç takkar gelmep, şo tak bar kazinoda ýanky kazino oýnady ne bolan zatda. Size gülkü ben diýen aýdyp berýär. Ondan şo bar ruletka bar, şo taýda ýeme kazino oýnandan ondan bir müşteriler bir görse bir ýanky şo taýda da mekerlik edýärdi, pulny goýmandyk. Olam tanamayan kadyp dursa o anar kadym aýdyp da saparataş konuň oý diýen. Goýmaly pulun konu oý diýdi. Ondan sonra ol bet edipdir o takmany diýip tanaljak da ýa tanapdyr o çok barak sakkal nämeden bol telpek gaýan bolup şäherde köçede günnüden aşandyna da göz aýnakly şo kadino bar ýany eken. Ene ondan soň
Onum az gördü bu pulları yankı kızıla yattı birli yapılan. Onu öwreden ayaly Muza Alekseyevna. Muza Alekseyevna men bilşime göre, maňa aýdylşlaryna göre, maňa kim aýtdy, onu aýdyp beren, o şol deputat saýlananda ýokary sebäpde o taýda aýry-aýry naharlaýadylar da. Ol ministrler Niýazyň özü bir aýratyn otogda nahary ýalar, deputatlar başga bir otogda. Ol şoför görgünler ya o içine hat petek katma diýýär bolsa aşakda bir ýerde olun gol oýnadaýlar. Ondan menim onu tanqid etdim ýemede tribunada. Soň aýtdym men şol ministrligiň oturýan ýerine de barjak gal, ýanky deputatlaryň gitjek şol şoförliň arasynda oturup çaý söýdüm maňa hat bäh bitildi. Şo takdir şu teleriň aşagyny tapşany zatdy. Şoförliň oturan ýerine baryp şola bilen çaý söýçelip geçelim çekerdim. Hawa. Pererewde. Onun şoförlerim şu bular şu da şoförler de ýemen yol başçylar. Ondan olarda gep haltasy. Näme bolly odulýa bolup dur şolardan informasiýa gelip durdy. Ay on plan ýarak gitdik ya ine geçen hepde öýümde de ýatyrmady plan minister ýani ýa otak gitmeliydi, bu tak gitmeliydi. O ya bir aýaly köşe götürmeliydi. Arany şolar ýaly görürüm. Ondan şo taýda bir ýaşyl Niýaz barada görürüm berdi. O şo ýanky ebi Aşgabatyň şäheriniň ýol başçysy bolar. Gars balkon. 80-nji ýylyň başynda. Şonu bir Arapdan doýup gelenni Muzalyk sebäbine öýüne salmaýan eken. Alkaşdyp o telerde ýatap çarny kapyda ýatýar. Ýerdenim şo şoför gel. Men şo taýdan iş alyp gidýärdim. Üst başam o hapam bolsa şonuň kabinetine gelip daş üçin bededişdirip şeýtdirip ene özüm şu aly daňdanyň her gün yaranjanlygy öwreden ýer. Her gün aly daňdanyň baryp şol Ors bazardan Meteke bazardan bir pette gül alyp şol ýanky Gapurowyň gelecek wagtyn bilýär, şol kapysynyň öňüne irka bolup eri bu kötülje garaşypdyr. Ene, soňa gül ene. Şoň üçin ol halky özüne yaranjanlyk etdireniň sebäbi şol. Sebäp özü şol iýje güni şol kapysyny saklap gelen Gapurowyň. Soňa bu neres adamy ýok etdirdi. Oňa başga taýýany görüň başga ýere geçmeli. Indi şonu bir aýaly ýemediýär şonu çıkıp ayrılışıp gitti diye de sonra yaka koyup öyle Moskva'ya gidip de Moskova'da onun oyunusu var eken Politbüro'da Merkezi Komitetin Kompartiyan SSR'ın Politbürosu var değil mi yok ortada. Sonun içinde ben krediyen 15 mi ya 20 karrı vardı. Sonun biri Muzalyk Sevnan oyunusu. Olsa 80-nji ýylyň başynda Moskva gidip şo taýda kwartirada ýaşap biz. Niýazym ema bol başda premier minister bolup geldi 80-mäste, soň 3 aýdan soň Gapurowyň aýagy astyny köwlap oň ornuny wezipesine eýledi birinji sekretar bolup. Soň 91-nji ýylda mene prezident, soňra ema soňra mene ölýän çağda şol wezipede. Indi Muzalyk Sevne nämen? Muzalyk Sevne men eýen parlamenta gelen döwrüm 3 aýdan bir gezek Aşgabatda gelýän. Indi şo şoförüň berýän görüňi ýaşyr. Häzir o şoförüň adyny sorum, adyny ýadyna kimdigini aýdyp beri. Her 3 aýdan gelende şo çykada men baramda 5-6 sany maşin bardy, Volga maşin. Hemmesini şol Niýazym oň orunmasarlarynyň kabinet ministrim Han Ahmedem Ataşaryň hemmesini şo gulluk wezipesini ullanmak üçin şo 5-6 sany şoför bar, maşin şolaryň şoförlük hyzmat edýär. Emma sekan garazyna tutaydı. Bir Volga dur. Aşa 006 nomerli. Onu aýdyp berek. Şonu hiç kim ellerine şu maşini diňe Muza Alekseyevna Moskvadan Aşgabatda uçup gelen aeroportda şonu garşylaýar. Soňra ýygyna gidende ýene akıtyp getirip maşini garajda goýýarlar ýuwup bardy. Ene. Yoksa biz karar kabul ettik. Şu 00 nomerleri maşinlerden ayırmalı. 00 maşini görse gaýylar milisiýalar saklany atdylyrdy. Emma şu Muzan maşini nomer bilen men çykyp diýen şam ýurtdan bardy şol garajda. Indi şol aýdyp berýär diýen ýaşulym kim? Şo gelenne Muza her sapar gelenne şol 2-3 çemedan içinde gyzyl
kümüş mi, ya kümüş däl ol ýanky brilliant mi, pul mi Moskwa giden eken. Kwartalla bir gerekken. Olum ýemeden geçýär bir diplomatik zalym. O taýda aşgoşun 50 olsun hiç kim barlanapdy, bagazyna çeldi. Ene şonu gurrun berdi. Ol şoföram öz wagtyny niýazym daşap, a soňky döwürde açykçylygyň şoföri bolan. O ýaşuly o bizim maksat Sapar Muradowymiz var. Son gaýnatasy. Bäh. Ene ondan sonra açykçylyk 98-nji ýylda o iterany bärik Moskwaga geçirip gadyny bärden Moskwadan malsaň bolýar, Saparota aýda oturup berdim gelin, ýany bilen şo şoförüne mal gaýdy. O maşgalatyn çykarýar şoför. Soňça ýaşuly ölenni men onu gowtanýar, gurulşar sadiqatlardan dol men ol Sapar Muradow diýip aýtdygymda bir uly bilen uly kiçi bilen gurulşyp bilen bir köp zady gören bilen adam da şol döwür men deputat bolamda şol 50-den gowrak ýaşa adam bol. O 50 Milleti ýaşlar belki. kimdika? Milleti Ha? Türkmen. Milleti Türkmen. Ondan sonra ýaşuly ölenni Türkmenistana jaýlanýar. Onun şu yankı şol bundan bir 3-4 ýyl odur Sapar Muradowyň gyýry arnetde diýmede çykyşyny bir glowunda galany ekrana çykany menine yankı Deduşkamyň mazaryny görmäge ýa Türkmenistany men göýberen atdy. Onu göýbermeýän kim? Gurban boly. Näme? Täp ol ýaşuly niýasyň şoföri bolan nöwri, atçyrçylygyň şoföri bolan nöwri, ol belki 100 gedekdir, belki 1000 gedek gördü Gurban Gulyň olaň elinden aýagyny noşap beren. Ya olaň Gurban Guly bardy diýen gurrunlaryny, ya Gurban Gulyň eden hereketlerini. Men bilemem o ýaşuly ýa-da ölüm ýa ony uklatdylarmy? O niýazy uklaşdylar ýa. Ýöne şoň bu ýerine şoň aktygyny göýbermeýäniň sebebinden şondan görýär. Ol adam şaýat da Gurban Gulyň özüni alyp barşyna şo köşkdi. Inni şol gazallar, emeler, brilliantlar muza Amerika alyp gidýär. Moskwa. Moskwada da şo taýda bizi elmedam ýanky altyn bilen brilliant bilen meşhurlanýan millet ermenler. O ýöler da on şo taýda satyp puly urýam dolarmy näme diýe ony ýap muza aňyrda Moskwada edip oturan işi. Inni 92-nji ýyldan soň niýazym Ermenistana satylan gazyn pulunu alma bir gyzyl bilen brilliant bilen alyp başlady da. Indi şo sizin aýdan köşdäki statuetkalarynız var. Ine şolar Türkmen gazynyň hasabyny getirilen pulun bir bölegi, hemmesi bir bölegi. Ýöne soň bir aýdylaryny şol Ermenistan näçe diýiller, bir tonnadan gowrak ýasalan şaýçap. Diňe gyzyň gözlerle ýasalan nagyş, gaş, näme oturdular, şaýçaplar gymmat baha altyn, onsoň brilliant hemmesi bar içinde şolar. Onsoň ýasyň eline küýdükler, olaryň şol oňa bir bölegi sowgat berilen, bir bölegi şoňa para hökmüne şol nebit gazy üçin berilen emeli. Gaty gymmat bolar. Ine şolary hemmejigini muza Moskwa alyp gitdi. Şol ýemede gopal köşk diýdik de biz de oşa niýazyň oturan çakasyna padwaly bir şo gelýän pullarym har gyzyl brilliantlarym ondan Owganistanyň getirilen geraýinim hemmejik şo taýda yskyladyr dediler. Şondan soň ýaýrak gidýär eýle beýle. Ene soň açarym Zadanyň elinde. Aleksandr Zadanyň elinde. Bu arada biz Azatlyk radiosyna olur çygydyk çykyş etdik. Oldy çarmy şo fakt bolum soň aýdýar. Indi şo Ermenistany näçe ýyl gazy uradylan bolsa, Ermenistanyň Türkmenistany ýeke köp pul geçen. Ermenistan şol ýanky gyzyl brilliant olby bilen niýasyň öwünü awlap Türkmen gazyny ýakan döwlet diýen millet. O gazam emma Türkmeniň gazyny ýaşyn hiç tatda o gyzylym altynım hani Orsiýetde Yakutistany çoğup çykypdyr, onuň o taýda eýelik edýän Dagystanlar bilen ýene dermenler. O taýdan ýarym legal ýa illegal getirilen harydy bular
esvabet piyasiyalı yüzük mü boynu da kılyan mı den alın gemesi. Ene son olur bilema kaysi bazarda satyalı nira çıkaryalı SSR'ın territoriyasynyň ya yema Angliýa çıkarma hakları mümkinçiligi yok. Ýewropada hemme zat ýazarlanýardy. Demek Russiýada, Ukrainada, Belarusiýada, Orta Aziýada, belki Türkiýede ya musulman döwletlerine satylan bolmaly. Gyzyl gymmat ýerine. Ene şondan gelýär şol statuetkalar. Ýöne bir ýemany ene şu taýda anyk mysal getirip aýdyp bere şol Remwacher dip Gazpromyň şo döwürki başlygy bardy. Tatar ol. Orsiýetdäki şo Gazpromyň birinji başlygy eseri kılany. Şol Niýazowa sowgat dip temirleriň atynyň ýemesini eýerini getirip sowgat berdi. Be. Gör şol eýer näçe million dollar gymmat bahasy bar. Şonu getirip berdi. Soňra gırat akyp dur, gagyň hasaby ýok. Ene şo bir eýer bilen ol Niýazy eýerläp menneleri başlar. Timurlanyň diýdiňizmi? Timur Len. Ya olur Türkmeli Timur Len diýerler de o Len kebut. Bir aýagy aksak bolsaň Len killap berýär ekenler. Şoň üçin Timur Len diýilýär eger türkmençe geçsek. Atak Timurlan diýip ors dilinde o sözüne şeýle tutulýar. Onun atynyň eýeri muzeýde duranokdymy näme? Yok, Niýazy getip sowgat berildi. Niýazyň şahsy atlary. Niýaz şonu köşüň içindäki şo darlarda öýe diýmesine goýup, muňa berilen bir ýanky, ýüzüne ýanky berilýän çepilen ownukda soýlan gylyçlarmy, galkarlarmy, adyna öyle. Şoň hemmejini şoň öz köşkünde, şu ölenden soň şol siziň aýdýan enne şol siz aýtdyňyz da 3 persepli maşin diýip gurulagoy. Maňa şol döwür gelen habarda 3 wagon yüklenen şu ullokan 60 tonnalyk wagonlar var. Şolary yüklenip çıkarılar. Samalyot bolup biljekkä näme üçin bolup birdiňe bir ýagdaýda eger Moskwa uçýan bolsa. Emma Ýewropa döwletlerini o döwür munça demän baýla çıkarmak hiç kimin mümkinçiligi ýok. Ol ogurluk. Onu deklarir etmeli. Neme diýdiler maňa aýdanna 2 günmi 3 günne daşap motor ölmedik diýdiler. Dogrudur. Dogrudur. Şol emma ondan sonra men öz pikirim şol muzalyk sevne Moskwada ka şol her 3 aýdan gelip şol ýam çykarýan kanaly bar da ýa yerleşdirýän. Diýmek şu ölenden soň şol zatlar şo tak Moskwa çykardy diýip men pikir edýän. Şondan soň muny emma pulu urýarlarmy, haride urýarlarmy ýa ene Fransiýanyň Rivierasynda köşk satyn alýarlar gidip ýatan şol pulumy ya ene bir Awstriýada, Wenada köşkü var, oğlunun 10 pulumy, gyýdy Irina hana Berlinin bir topar ýanky atelini satyn alypdyr äri bilen. Şo pullarmy gara şol Niýazyň bizim şu iň pes eden hasabda görä şol Deutsche Bankdaky, Şweýçarýa, Germaniýadaky Deutsche Bankdaky ilkinji goýumy 3 milliard dollar. Ol halka gadyna diýip berilen pul we hasabyna goýup. Tamam, yine de çok 92-nji ýyldan bäri ta 2005-nji ýyla çelli, şol geçen 13-14 ýylyň dowamyny 1 milliard 200 milyon diýip hasaplamazdan soň jemi 18 milliard boldy da. Köpdir ol. Ýöne bir şu minimalnysyny al. Ana şo pullar. Indi siz aýtdyňyz, siziň çeşmeňiz aýdanda şo puluny ýaşyn geçirsen, bizden goýberýär ýoksa ýok. Bolup biler. Täp Gurbanuly açgördüň onu taýda oglap beren olup dokmaşgalada olan şahada açgördü bolsa ejeti ana balanyň syryny ýitiren jygyrlykda oturup köýnegini diýjekmi? Näme? Diýjek onu Edir şowat nemedenne Gurbanulyň adam ýok, tozam ýok. Ýanky pritsepler gelenne, yüklenenne hiç il görünmendir, hiç ýerde de ýok. Onun prezident boljagam o wagt edil şowat belli däl bolmaly. Şoň üçin hem hiç ýerde görünmendir ol. Ýöne minister awy. Ýema ýöne maňa gelen habarda şol oğlu Murat, onun ýanyna da Akmurat Recep bar, Niýazyň ömesi. Başpenakary. Şol ikisi elini arkasyna tutup şol Svobodada lerin köçäň uğruna aýryşyp iki bolup şo habar geldi. So Niýaz ölen güller şol haritler çykarylýan döwür bolmaly.
Soň oňa aýdypdyrlar, "Bollu, sen köşüň üçin boşatdyň, gümüň çöküşdaýdy nilen ýaly murada buyruk beripdir." Kim beripdir onu? Elbetde Moskwada hojaýlar gelir. Indi şol murada gitdi, o bena 1000 çilim beýnesi bardy. Onam elinden aldylar. Owany Gurban Gulyň ogullary ýöredip berýär. Ya oğullar diýende ýegerler diýjegmi? O indi şol biznesiň biri. Ha onsoň ýeme beýle gitdi bolny Gurban Guly näme etmeli? Olam şol niýatdan galan baýlyklary bar. Gelen gününden başlap ol şol niýatyň pullaryny ýazarlap başlady. Tap gazna hazynada zat ýok. Biz ertibarly ýurdu. Hazina boş. Nurhan Şimdi söylemeli, Merkez Bank'ın pazbarını, Niran'ı, Merkez Komite'den kim? Zat yok. Hem zat çıkarılır. Yine şu niyaz böyle de onun için hiç zat yok. Merkez Bank'ta da pul yok böyle. Ben son için aydan. Şu önkü dövür, Merkez Bank'ın başlığı olan Orazı, Hudaýberdi Orazı. Onun zaman ormanları var. Hacıyev. İkisem Avrupa'da, biri Şveç'de böyle. Kesana Bulgarya'da. Ana çıkıp halka aysınlar. Aysınlar. 99-njy 2000-njy ýyla çeýle şolar göz Merkez Banky ýöretdiler. Niýe gitdi? Niýasyň pullary kimiň hasabyna döküldi? Kimler eýeli getdi? Ýerden ses çykar, bulardan ses çykmaz. Aljagyny aldylar, hökümet bilen razylaşdylar. Bize degmeseňiz bolýar, bizim sesimiz çykarmaýyn. Ene bular öz aralaryny nakyny ele berip geleni lazım. Tamam. Başka iştat yok. Men aýdyp otyna bolun zatlar, geçen zatlar. Men o hökümetine de bergim yok, niýazyna da beýlekdim. Men şol halkymyza näme zulüm edilen bolsa, ýa-ki adamlar näme hereket eden bolsa, şu döwür bolşy alaýdy oty. Eger men şola barada yalan aýdan bolsam, şu güne çelip meni ýap suwda bererdiler, ýüzüde. Ya çykpaýdyrdy, şu ýerin galatdy. Sizin şu aýdarlygynyň üstüni men şu zatlar bilen doldurmakçy hem şu sizin aýdarlygyňyzy tasdiklamakçy bolýar Nurhan. Hakykatdan bolan zatlar. Size biri gurrun beripdir, janyna ýany adam. Amaňa gurrun bererler ýazan edip aýdarlyk bolur men işleşik aýdan adamlym bar şolaň içinde. Şu zatlary görüp ýurdu ema artyn harmanyny dönerdiler. Halmarat sen çykyş aýtmasaň bolanapdy. Onu azatlykda çykyş aýdan ýerlem kän boldy. Ol beýleki jurnalistlygyň hiç birine nasihat çykanat, bu gerek gelle olar. Onun özleri şol aňyrkylary bagly bolup oturan adam. Ele onsoň şol niýa köp berde şol gyzyl bilen alyp başlady. Soň muň ýygyna ýer Gurban Gulym şonu etip başlady. Gurban Gulyň bir çykyşy bardyr 2007-nji ýylda ünslen tapyň şol durdur ýemede bir näme ol bara näme adyny tap pravazlaşytdyk. Da şol diýdi. Şol goýdy. Ýa-ma ýa oňoň ýanyna topatulyn goýdum. Aýsam bolsa bir goýdy. Ol eline ukat galyp, "Hana türkler sizin gözüňiziň ýagyny ýa" dip. Awa. Gurban Gulyň çykyşy bar. Şonu diýdi boli ertesi güni Türkiýede samolyot saklanýar, Aşgabatda uçup barýar Türkiýede. İçinden 1,5 tonna gyzyl çykdy. Anan soň Gurban Guly sesini çykararmy türkler bardy. Ene dilini gömüýünden alır. Bilem Kızıl daşap başladı Türkmenistany. Sebäp Moskwa ha pul goýarlyk önemi ýok, sebäp ola hojaýyn şonsa gazyny nebtirmegi de alyp oturdy. Indi pulnamagy berse ýygyna geljek belli däl. Gelmejek görnüp durarlar. O Moskwada oturarlar, şular hemmejek. Ne? Maşenlik üstüne maşenlik. Indi o näme etdi? Niýasyň edişi ýaly bilen dagda düzde bunker gazyp, şol Pöwrüde ýöne köýeri köşgeden Gurban Guly. Badır bunkerleri, şu daşalan kızıllar, kupol koşası uzaklatlarla, demek bir yerlerde giydiğin şol dağın içinin kövükler kuyular kalıp, böyle giyilap oturduğu şol. İnni gördü, çaykanıp başladı, bugün olmasa erte yıkılacak. İnni şol kızılları nire akıtıp yerleştireceğini bilmem, inni şol Dubai'ye çıkarıyor, ya da yine iyidini Türkiye. Esası da bana verilen maglumatı, gelen habara göre, şular enne şol ýetişi birliginden şol Arap Emiratlaryna ýa-ni nedwijimiz diýdi, köşkmi, näme, ay bir kymmat zatlar alýarlar özlerine ýetişik ömrüne ýa-da ýa-da 70 neberesine. Ýöne o nesip eden etmez, başga mesele onu ýurda barymyzy çözer. Orsiýada gelmejekler görnüpdi. Ýewropa bu ogluk zatlar kabul etmeýär. Ýok. Şäň
kabul etme orası. Ýewropa sen deklarasiýada görkezmeli. Nurhan, gelende özüňiz aýtarsy. Şumal bir ýerden size artykmaş $2000 gelse, ýam şonu soraýa banklyň çeşmesine gonorarmy bir ýa bir zat satdyňmy? Bizim düzgünlük şu. O milyardlar näde getireceksin? Getirip bilersin ýeke ýagdaýda şu döwletiň hökümeti bilen banky bilen razylaşyp şu çykaran ogurlugyny ýarsyn berse belki olaram getirýär. Şoň üçin bir offshore döwletler, offshore gowy bilýän. Hani Kipr'da var, ýene-de var, bir ýerde var, Kaymansky adalarda var. O taýsa näme ýerleşdirsen hakyňma olar 5% götürmä 10% berse, olar sen puluň ýuwup arsalap eline berýär. Ýani olar arsalap berenden bu adamlaryň özleri arasynda yurdun içinde edip giden cenayeti var, onun izi var, onun şayetler var. Yani bunun gidere inni yeri yok. Yani niyazı meselede, siz şunu katı doğru ayttınız, yani şunun kunum sonra çokunup verirler vardı, o atamız öldüm, sen gittin böyle işimiz ayttı deyip, o işini kaytaran şol. Sonra halk düşünün ha. Yani şol, sizin aydan şol refrigeratörleriniz, sonra şu büyük maşinler, men pikir edýän bar demir ýolly wagonlary ýüklenip äkidilen bolmaly. Ortaty kän sen onu bir samalyot bilen äkitjegem bolsaň, o şol döwrüň uly samalyotlaryny görnäçisin gurda goýun getirip Aşgabatda goýmaly. Aeroportda. Ola men bilemem şol döwrüň yemeleri ýanky il 72-76'lar bular gonyp bilýärmi şol Aşgabatyň köni aeroportuny men pikir edýän ýok. Ya bu beton götüren olur ya ağır samalyot. Demek ben pikir edýän, men pikirim elbetde. Şunu demir ýol wagonlaryna ýüklep karawul bilen Moskwada. Aňyrda ýam garaşyp oturan adamlar. Sebäp niýe taýýar önüm bilen aldy. O topga gyzyllar kiýlenip goýulan. Onun badyr bu. Ýöne esasında da ýam bejerlen taýýar harit ondan magazyna goýup sataýlar. Näşeýle? Şu meselede aýtjaklardan başga sorajaklardyňyz barmy? Ýöne men size aýdaýyn, şunu siz gaty goýduňyz şu meseleni, goý halk bilsin. Her bir adam öz bilenini aýtmaly. Indi häzir şol siziň şol çykyşyňyzy, şuňky kimligiňe diýen çykyşymy dinläp oturarly bar Aşgabatda da. Aýdyň size öz bilýän zatlanyzy. Yo bu sulup ýatma. Ol diňe özüňizi ýa çağırýanyňyzyň gelejegini aklap bilersiňiz. Siz aýtmagyňyz bilenem 100 adam aýtmasa da 99'üň içinden bir aýdy. 100 adamdan. Ondan soň ejir çekmelisiz bolsaň, onu belki halk ýa suut bağışlar, özü gelip eden jenaýetini aýdan üçin ýeňillik bar da islendik gemede. Jenaýet kodeksinde. O tarapy. Neme şu ýerde şu dünkü düň öňünkü indi ol gozgolaň diýip bu düň öňüne çykmadyk, ol gozgola öňden bäri. Bir aýdan bärmi, 2 aýdan bärmi bolup ýören gozgolaň bersinnäki. Şu Türkiýedäki türkmen ýigitler we atomny elektr stansiýa gurulýan ýerde. Onuň gurulşy bitmän geçdi diýe reklam neme kommentariýar okuyan bolyn. Bu gurulşy bitmän geçdi 10 ýyl boldy diýip ýatdy türkler. Ha, o gelen gidip dur, aýlyk berilen ok diýe dordan alýas diýe. O şu kommentariýalar zaten okuyan bolyn. Goku diýilýän zat ýanky aýlyk berilmedilik öňden bäri gelýän eken. Tradisiýa ýaly 10 ýyl bäri. Şu gelen gidip dur diýip, oňa da gelýän görýäňizmi? Aýlyk berilmeýän ýere türkmenler getiripdirler. Gitjek yer ýok. Ýa-o aýlyk bersegem bermesegem gitjek yerler ýok, ellerinde dokumenti ýok. Gün deport bolýarlar, garaga kanýalam işler diýip 800 sanam türkmen bar diýe içinde işläp ýörün. Inni şulara näme maslahat beriljek ýanky protest edip pullaryny haklaryny sorap çykypdyrlar da. Şulara näme siz aýdyp biljek? Sağ olun Nurhan, yeme şu meselelerini hani olgun soru cevapta kemine bilen otukam geldi de öňe ýüze çykdy. Şonu halka beren maslahatym var. Olur ýigitler birinjiden çıkıptırlar. Ol bir günün uyama spontane birden edilen işten şol etinden ötüp sünküne yetti deyilen yağdayı getiripdirler. Olur ne çaylap aylık tölemen. Demek bulara aylık tölenmese ýylyna çağılır majotydy. Ondan ahir son çıkmaly bolýar, o barana da ol biri
Edebilseňiz edin sen diýen sözüňiz men ostumçy da ýok diýip aýdan üçin onu urup durlar. Oň urup durlar. Boynu towlamaly eken. Entägem ol aman tapypdyr. Inni men şo taýda maslahat berdim halkymyza. Almada on rumanırlar. Ol başlyk ol. On rumanırlar. Beýle Ýok ki men size brigadir brigadir urupdurlar. Ha, o brigadir ýok urupdurlar. Sen ne diýipdir? ýok. 300 dolar getir, 300 dolar adam tap berin helak bolma diýipdir. Ana şonu urupdurlar. Ana bolmasa ana şol men dogrudan ol hakykatdan şeýle siziň aýdyşyňyz ýaly. Ýöne men şu taýda halka beren maslahatym Türkiýede 1 million ýarma boly Türkmenistan işläp ýaşap ýördi. Şu kollektiv 600 adam, 800 adam öz hak demesini rahmet hakkını talep edip iş taşlapdy. Şunu gorlamak halkın borcu we wezipesi. Eger biz hemmemiz Türkmenistanyň grajdanyny bolsak, ýa ýurtdaşy bolsak, watandaşy bolsak, biz watandaşlyk duýgudaşlyk kömegimizi etmeli şolar. Şeredin şu bir ýerde bir ýewre ýa-da işle oturany görmersiňiz, ýa köçede ýatan. Şu alkaşam şu orada yok bolýar. Şonu da şol daşyny için süpürüp eşini çalyp getirip şoňa iş berýär öz milleti. Sen bizim milletimiziň wekili. Ya ermenler. Bular agzy bir. Näme biz agzy bir şu meselede bir agzy bir bolup agzyny seredip oturmak gerekken. Şular ýaly ýerde dogurluk elini, goluny kömegine daýman. O taýda ýene ikinji bir mesele var. Şu halk şu zatlary görüp özleri gatnaşsa, diýmek özüniň hem şol işe bir goşun adam öz ýanyndan duýjakdy. Görýäň şol 20-nji ýylda şol nerese ýigitler, 60 olum zäherlenip öldürilen. Oňa birini tapar ýurda barsa. Ýöne şoňa her bir adam 1 dolar goşdun, 5 dolar goşdun, goşandy bar. Hiç olmaýany şolary biz öz türkmenimiz diýip ýurdun daşyna watandan uzakda jaýlanynan bolsa şoňa bir hiç olmaýany bir mazardaşy dursun diýip edilen hyzmat onu bütün halk etdi. On bir adam, 10 adam, 100 adam da müňlerçe adam kömek etdi. Indi şuň kun bular iş taşlaýşy yglan edenne şu daş töwerekdäki şu taýda Türkiýede ýaşaýanlar şulardan habar alyp durmaly. Ýagdaýlaryňyz näme? Bizden näme kömek gerek? Ýylyňyz aklary näme edip biljek? Bolmasa bizden bir kuşlarlardan adam maşyna ýygnap şu tak ugradaly ýylyňyz aklary şaýdörde kömeksiz oturan bolsa diýip halkyň öz etmeli işi. Ony Nur hanym ony tenem etmeliler, ony menem etmeliler, saparagy da kemine de ýa gurucu meclisem ýa beýlekler. Ony halk etmeli. Bizim borcumuz halka düşünürüp bermek. Şu ýigitleň eden işi görülle alarlyk, taryk edinerlik. Täze Türkmenistany gurmagy bir ädip öňe gidişlik. Şunu inni adamyň özleri yerli yerden dowam etmeli. Näse 2 ýyl bol aýdyk gelýär, orluklar diýip. Şu ýigitleň özlerini şumal görkezip durda, gurulgy orluklar bolmasa da spontana çykypdyrlar. Emma gurulgy orluklar bar bolsa, şular başga yerlerde çykardy. Kemin aýtdy da şular ýaly guramalar bar. Şo ardyňyzy ýetirseňiz hökmen, sizin kontraktyňyz bar, size töleg hökmen ederler diýip. Ýöne şu ýerde şolar içinde bir ılımlı bilimlisi bolmadyk, ýuridik soraglardan başy çykkan adamlar bolmanlygy üçin olar duran ýer. Onu soň maňa gelen habara görä şol 8 adam diýen şoň içinde hiç olmaýany bir 8 adam ýa 10 adam şol aňyky iş berjilere ýa ol hökümetiň ýalakalaryna bularym ýalakalyk edip gün görüp bererler. Aýna plany şo tak çykdy, ýa planyna ýumruk sarly, ýa plany eýdidi, ýa plany beýdi. Türkmeni satýar. Onun bar, bolup biljekler. Islenlik mitingde, ýa bir iş taşlaýşda, protestde, ýa provokatorlar bolmanmy? Ýa-ni. Olara streik breaker diýerler de, ýa-ni näme sözü? Şolarda streik diýmek şol iş taşlaýşda çykmak, ýöne bir delusiondan çykyp breaker diýmek şo ağlamak. Ýalandan şo olaryň şo ýylyň içinde bar, ýöne gulak kim näme diýdi. Şolar ýalylar bar, şondan çekinýän bolmaklary mümkin. Şeýle. Ýogsa şu 50 adam men gowýan ýerden galym 700 elsan, şunu gowup bilsen gowup arka duran bolsa, goloýna da gelbilmeýär. Şu edaraň ýol başçylyk. Men şonu maslahat berýär.
orta ýolda galmaň, durmaň. Birinciden şo karhanaň işgärleri beýrek dogany ýaly arka durup. İkinciden şo Türkiýede ýaşaýanlara ýüzlenmeli bolýanlar türkmenlemede. Şolary elden gelen dil kömegine edin, el kömegine edin, pul kömegine edin. Näme edip bilýän bolsaňyz edin. Şolary şuma himayet gerek. Şolary belki buğday nanyň bolmasa buğday sözüň ýokmudy diýär-de türkmen. Şolar şu zatlara dar bolup oty, emma şu zatlar gerek. Halky bir psikolog taýdan golluq bermeli. Şonu aýtjak bolum. Ol adamlar öz etmeli işin bir çetin etdi, elbetde ýöne. Mesela doğru düşünmänseňler, ozal bir guramaçylykly iş bolmansaň, bir spontane diýip aýtmany ýöne, şolar ýygyny alyp gidip bilmän durlar. Şuma näme gowy boljak diýip. Şeň. Ýöne şu dowam etmeli. Göreşmeli. Bir gede taýyp ýyklanyň bilen burnuň anany bilen ol öldüginde ýani biz başyň katda aňyrlygyna. Ve Türkmeni, men elmedam diýen bir sözüm bardy. Türkmeni egreldip bolar, demir egrelden ýaly ýöne döwüp bolmaz. Ýene meýdana garyp çaýaçy ýok ýaly. Ýere gömdiler, betona dykdylar biz millet hökmüne. Hana nätäze näsil ýetişdi. Dilsiz agsyz goýjakdan karamporlar. Ýok, çykyp ýerler, ýerli ýerden. Şoň üçin şu zatlar biz dowam etdirmeli. Näme ýuridik konsultasiýa gerek bolsa, Uğur sonra var bolsa, dünýäň haýdy döwletine, hökümetine ýüz tutmaly bolsa, ine biz ol eders, edip motir. On aýdyp etmeliler, her kişi öz bilenjetine dowap. Şu malym siz işe gitmeli. Meňem işim var, şu zatlary goýup şu zatdan gürrüňe dowap otyrsam. Bilen bir dil kömeginde. Şunu doğru düşünüp doğru kabul edin. Ýöne yerli yerden alıp götürmeli. Ýurdun içi daşy orluklary birleşinde öz hakykyny talap edin. Ine ýigitleri görkezdiler. Başlaryny bu başlanyjy entet dursun, ol aňyrky jenaýatkar topar näme gör. Bular 33 ýyllap halka zulüm edip geldiler Nurhan. Agyrdan bir ýerde çykmaly be orta. Ene şolan mene şumal bolup dur. Ene şu meselede aýtjagym şol. Ama kemine aýdyp berdi olgun. Gerek bolsa bize ýüz tutun. Biz ondan size aýdyl, nira ýazmaly, kime ýüz tutmaly. Ondan ýigitlerimiz, gyýlymyz aýtdy, düýünki mejlisde de biz aýdy nähil bir şolary himayet etmeli bolsa kanuny nukdaý nazardan şolaryň daşyny biz ellen geleni eder. Ýöne olaň etmeli işin biz edip bilmeýäs. Birinciden bize şolaryň baglaşan kontrakty gerek elimiz. Ýok aş. Şu kontraktta näme görkezipdir? İşçi bilen iş berjiň arasynda. Şu taýda bilen aýlyk durmuş şerti ýazylan bolmaly. Hana düýün goýdular da şu ýeme şuň ýaşaýyş ýatak saýyn. Bagışlan bolsa Şweýçede heýwanam şeýtip taklanak itdiýap pişik. Şunu şeyden görse ana milyon merket ya da yani şu riyalda esevançılık ediyen arasçılığı ya hayvanlık hakkını oluyor. Gelip hayvanlığına malk diye sana da gidip veterinasyon dolarlık cerime salıyor. Ola bolsa insan bol polluk üstüne yatıyla. O polu da tuvaletten yankı hacethaneden akmaniyatın angrik gitmeyen kanalizasyon gitmeyen yankı necasatlar gelip akıp dur. Porsu için. Ne öyle adam bir, ne öyle şertte yaşayan. Ne demek eyesin ham. Şeyle olmadı. Bale. Olur. Anna neme vaktimiz çaklırak. Olur. Şu yerde o bitireli nemani gepleşigi. Yani meňem bu torman kaq bir aýtjak zatlam ýankyýaly. Ähli türkmenlere ýüzlenesi melýa zawodlarda işleýän bolan, fabriklarda işleýän bolan ýankyýaly guruluş edarlarynda işleýän bolsaňyz köplüksiniz türkmenler 700-den 800-den adam bar bolsa. Hökman öz onluklaryňyzy şo ýerde de düzedin, şo ýerde de toplan, onluk toplan özüňizi. Näme üçin ýankyýalyk protest bolanyny hökman onluklaryň gerek, bir-biriň arkanda durmak üçin, bir-biriň satmadylyk üçin, dil duguşmak üçin etmeli hereketleri bilelikde maslahat etmek üçin, çözmek üçin nädende näil bolýar, nädende gowy bolýar. Yani nädende üstünlük kazanıp bilýän, nädende aýlyk alyp bolýar, alyp ýankyýaly basyş edip bolýar. Yine bu zatlary şu onluklar bilen çözmeliler watandaşlar, şoň üçin onluklary şu işleýän ýeriňizde bir-biriňiziň araňyzda toplan saýlan, haýsyňyz mert, bir-biriňiziň bilýänsiňiz, iýip içip bereňiz, soň bile ýatyp durup bereňiz, soň bir ýerde bir lager, bir pomişeniýede. Ine şu oglanlaryň haýsynyň mertdigini, haýsynyň adam
satayjağını özüňiz ölçürip, gowy bilýändiňiz ölçürip döküp. Ne şoň üçinem şol mert adamlardan özüňize onluk tapyň, onluk saýlan. Iň gowzat, iň gowy çykalgany şu. Neşeýlerak halmada şu ýerden jemläýeli, nime gepleşip. Cemle'nin açık doğru maslahat verdiniz. Orluklar döredilse arasına bir yankı bir saçıcı girecek galiba. Ya soğulçu. Şu için göreçeniz on temizin berin. Ne için onun daşlaşıyanız ya kaça duruyanız. Ağzının üstüne ver 30 kısım küledin hani öğürüp gelir misiniz yanına? Ne için onlardan çekilme koy. Onlar sizden korkup kaçıp gittiler. Adam öz hakkınızda iyi bol. Boluş ona deyini. Tavırın Nurhan çağırınız için. Sağlıkta başarılı. Awa size de sağ olun. Hawa meni şu nimene aýdyp geçen ýa dogry aýtdyňyz. Ine agdynyň üstüne bermeli şoň ýalykda seni şugullaýan bolsa, ana gullukda armiýada Türkmenistanyny gulluk eden bolsaňyz bilýänsiňiz. Kim nime satýa kazyollyp dep ýanyrlar, gowy dip ýüşüp. Ana şoň ýaly dip depiň bolary. Şoň ýaly satýan bolsa depiň tutup agdyn burnu garaga edip 2 günden soň ödüne gelsin. Ana şoň ýaly etmeli bolary. Bolýany watandaşlar sağ olun ştaýda jemläliň. Sağ olun halmada size. Sağ olun. Sağ olun.